Motor, hani tayinmem. Çıra. Yaxşı. Oo, boş restoran. Ha? Uy, boş restoran. Operator davay, yaxşına. Ay nire alıp otuyorsun ayo? Yaxşına al balo, sen nire alıp otuyorsun? O yaxşı tayin olsun. O fisin näme o şappadın ýanla ýadyr. Böyle. Yaxşı davay tayinmi sen? Mikrofon varla? 1 2 3 4 5 5 mantikellik. Men tayin. Tamam, motor. Yes motor. Başladık. Eziz uçurumlar. Sizi soňky jaňdabaraňyz bilen tüý sürüňden gutlaýan. Mektep bu üýtgüçler. Mektepden köp zat alýan. Masal üçin men mektepden alym alym, bilim alym, terbiýe alym, halyp alym, öýdäki alym. Barda daşymda. Umuman ýadyma düşýär. Akça köýnek, garaja balag sokup, diýdime ýetýän uzun garsyk takyp, özümden ulla kan papkany atyp, zordan gapyňdan ätlenmekdim. Dawjaka, bäşlik al tiýjen diýdiler. İkilikli öýe gelmek hiýjem diýdiler. Bu kim diýsem? İkinji eşem diýdiler. İlkinci muallim görenmekdim. Başlarını alada mektep ba diýip. Öwretdiler ilk harpy A diýip. İngo yer perrifte za diýip günne bir manda gatnanmekdim. Tanatdyk özümüz öktü, pes bolup, kimse düşman, kimi bilen dost bolup. Ýadymda klassa men birinji şef bolup, kiçik medeleler çödenlikdim. Yetsekli yetene da polma çişip, başka mektep girdi daşını üşüp. Eura çıksan eski dilleşip, kerimiz bir koça kaçan ne? İlkinci gedek kıydı çından kovur. Saçlarına daraf, çolka tovur. Öktü klartasan eline pul ver, tüyü katın. Yazırptım mektebim. Okuwçy döwründe en gowy keyip partanyň üstüne elin goýup özüňi yumşadyk pasterle duýup Yaxşı. İdinay, durma. 45 min okuyup uranmekdi. Ýadymda 23 fevralmada berdiler jora. Yo, berenden almaklyk o da bolsa, yatmaýar pulma paket dolar 8 martda ertenmekdi. Alayda ho. Doglan güneseler dili duşurup, adam maşına 10 manattan üşürüp. Bermeýän maly. Ýoşa zapsy gotyr. Spisakli konvertimiz gowşuryp, toydan 50 manatlyk ýenmekdim. Vah! Sen meniň terbiýem, ekram edebim. Gorsagymda watan diýen bedenim. 11 ýyllar ömürlügem galardım. Eger ýene okutsadım mektebim. Çünki meniň iň bagtly günlerim okap bilim alan mektep ýyllarym. Bolu daş, naýyn näme keptering, al keptering, al keptering. Bu niňe mo? Ay näme giýeň? Bir dakika keptering al ýerime. Kepter ädir uçurýar da. Bu näme? Ay bir toýur tüýjekde çoroska bıraýdyr da. Ha, bol uçur, şonu vur uçur. Alıp fıngın ne? Uçur bol çatıra durmasa da. O ne diyor? Tutun, tut ana berden. Ana bar. Hoşlan mektep. Bol stop, niyatı.